Hormatly agzalar daş bolun maşin mazaryna abzorlar dowam edýär. Bugün bazar diýsen gaýnaýa, sowdagaty gowy. Ina görýän bolsaňyz abolon isleýän agzalarymyz üçin, abolon isleýän dostlarymyz üçin, ýörüte siziň üçin, ýagny ütü abolonam näs, dut abolonam näs 2000-nji ýylda öndürilen Toyota kompaniýasynyň eň bir gowy brendleriniň, gowy modelleriniň biri. Häzir size giňişden ýagdaýda düşündirip geçýäs, abolonyň ýagdaýyny, sastaýanysyny, hiç kemçilik ýok. Eýsini aýtmagyna görä, näçe görýän bolsaňyz adusovkalary reji ýagdaýda, ýagny sar diýäs. O salon sidenler prostoy salon. Umuman 3'lük motor. Häzir otlarym görkezýär size. Ena 3'lük abolonyň otlanyşyny gördüňizmi? Ýagny dut kemerine motladyk, 3'lük abolona motladyk. Mene ikisinin artykmaş tapawut bilemek, ýöne muň sesi azrak haýal. Dut kemeriň otlanyşyna seredenle azrak haýal. Inni ilk sizenlerine görkezýär. Görýän bolsaňyz maşin arasy umuman aýdanyna. Nerede kapadı? Bagajın nerede son? Ha, bile bagaj ha? Ha, abalarlarda şunu. Hadir bagajynam görkezýär hadir. Ne görýän bolsaňyz, abolonyň bagajy. Dut kemeriňkiden azrak giňirä ödemen kimse dut kemerden giň. Uzakrakdan amal görkez. Ýaşyl reňki, Zavodskoy renk. Baha ýagdaýy 6,5 eýesi dollardan. Eýesiniň nomeryny belläp geçýär, biziň adymyzdan. Hormatly dostlar, Ýazmurat Media kanalyna ýene-de daş bolan maşin mazaryna, maşin abzorumyz dowam edýär. Görşüňiz ýaly Lexus 2004 3'lük motor. Häzir ähli ýagdaýlaryny maşiny giňişden tanışdyrýas. Görýän bolsaňyz, Radnoy ak maşynyň rengi, lük bar, tirleri umuman aýdanyna ähli ýagdaýy maşin gülýäli ýagdaýda. Häzir size olaýdanam tanışdyrýas. Häzir nesip bolsa maşynyň ýagdaýy adusovkalary mebel ýagdaýda. Görýän bolsaňyz, Lexus'un mebel roly, trivorlary mebel bilen gaplanan avtomat ýagdaýda 3'lük motor ýene biredeki ýatladyýar. 190 000 manat täze puldan, ýagny 9,5 000 dollara çykýar diýýärdi. Eýesiniň nomeryna çakdyň öredek belläp geçýär. Biziň adymyzdan jaň etseňiz hökmany ýagdaýda skidka bolar. Maşynyň ýagdaýy, sideniyesi, podogref kışına gyzdyrýar ýöne. Viltizasiýa sideni ýok. Görýän bolsaňyz, viltizasiýa bolsa bärleri deşik-deşik bolýar. Sowadyjysy ýok. Sowadyjy diňe maşyny kondisner. Başga maşyna görýän bolsaňyz, ne görýän bolsaňyz dostlar, Lexus'un içki ýagdaýy, lük bar, görýän bolsaňyz, avtomat tarapy ýagdaýda, koja salon, bu maýdanda maşyny hiç kemçilik ýok, gülýäli bärde. Ene görýän bolsaňyz, bartaçow, bärde bary. Ne görýän bolsaňyz, maşynyň bartaçow, bary. Ene bärde görýän bolsaňyz. Lexus'larda eň bir tapawutlanýan ýeri hemme zat awtomatlaşdyrylan. Bär suw jagadan goýýan. Ýolda gidip barýan, ulanýan soňy ot. Ene hemme zat awtomatlaşdyrylan. Görýän bolsaňyz, kondisner guziflawatyr. Beselýär. Näder size bagažyny görkezýän, kapotyny görkezýän 3'lük Lexus ählisi bilen tanışdyrýan dostlar.
Lexus'un motoru. Oraya motoru 3 Euro. Motor karabı, hülyalı hiç yeri yağı degen yeri yok. Bu manaydanlar tayin yağdaydı. Bir tohum manat ya iyisi. Bizim adımızdan zanatlarına dokman skitke bolur. Almak isteyen dostlarımız. Dokman. Dostlarımız bilen paylaşmayı unutmayın. Kanala agda olun, like basın. Ahli yerlerine operator aylap görköder size. Aylap görköder operator. Bagajnam görköder tadır size dostlar. Görýän bolsaňyz bagaji. Bunun bagaji edil duta balonyň kyýaly. Giňligi deseden duta balon bilen renk radnoy ak ýagdaýda. Uzakrakdan amal görkezýär operator maşiny. Tigirleri gowy ýagdaýda. Aýagyna Lexus diski. Üçün ýürüýte haýyşlaryň üçün onda aşylyk maşin mazaryna diňe sizin üçün Toyota Sams Camry. Nese hemme ýagdaýlaryň giňişlerini düşündirýär. Maşin 92-nji ýyly öndürilen. 92-nji ýyly öndürilen. Maşiniň ýagdaýy umumyň aýdanda içi plastik koja salon, daşyna çehol geýdirilen. Kondisner işleýär. Ütköşük degim ýagdaý ýok. Eýetiniň nomeryna çakda bellek geçýär. Kim Sams Camry gyzyklanýan bar bolsa, Lokman eýesinden habarlaşyp bilersiň. Häzir eýesiniň aýdýan bahasy 65 manat täze puldan. Maşiny opsiýon daşyndan ähli ýerlerinden ýürütesiň dikkatyny ýetirer. Kimde kim isleýän bolsa, Lokman kommentarlarda isleýän maşinlaryňyzy bize ýazyň. Ýürütesiň üçin ähli maşinlardan size ýetireriz. Maşiniň rengi ülji renkdiki diye 92-nji ýyly öndürilen Enevredeki ýatly diýes. Awa tigir ýagdaýlary ortaça umumyň aýdanda galanyny eýesiniň nomeryny bellek geçýär. Eýesi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Häzir umumyň daşyndan bir siz üçin ýürütü ýazga eder. Operator ýazga geçýär. Motor ýagdaýy. Toyota motor. 2 kilik motor. Tozan siňen o ýerde millen maşinler, enler bilýänsiňiz. Galan ýagdaýlaryny eýeti bilen nomeryny bellek geçer. Geçip habarlaşyp bilersiňiz. Näme bagajnam görkezeli? Bagaj ýagdaýy edil bagy skelet işleýän ýaly. Olaňyň bagaji giň. Näme bagaj ýagdaýy? Sams Camry almak isleýärler, gyzyklanýanlar bagy bolsa, eýesiniň nomery bellek geçýär. Ülji renkde. İkilik motor dämem? Ya iki kimi? Dostlar, Ýazmurat Media kanalyna daşylyň maşin mazaryna obzor dowam edýär. Görüşmek diýil. İki sany meňdeşçe Opel, ikisiniň hem ýyly 93-nji ýyly öndürilen. Baha ýagdaýy 30 manat täze puldan. Näzir ikisini bir çetden size tanıştırýar, maşiniň ýagdaýlaryny görkezýär. Kısaça iki maşini birlikde. Görýän bolsaňyz, şeýleräk ýagdaýda Opel'iň ýagdaýy, içki ýagdaýy. Salony gara, çehol bilen gaplanan. Häzir bagajyny görkezýär size dostlar. Kapadyny görkezýär. İkilik motor. Opel tanıyan agdalarımız görseňiz bilýänsiňiz hiç ýyly motor karabkada kemçilik ýok diýe eýesiniň nomeryna şakda bellek geçýär. Kimde gyzyklanma döreýän bolsa, man habarlaşyp bilersiňiz. Indi bu görýän Opel'iňiz bilen tanıştyrýas. Bu Opel'im edil şol diýişini diýäli 93-nji ýyl öndürilen ikilik motor görüşüňiz diýäli. Opel XM radnoy gyzyl mehanika karabka görýän bolsaňyz. Hiç ýyly maşinle başga bir ütköşük kemçilik ýerlerini bilemzok.
taýyn ýagdaýda satlyga çykarylan maşynlar. Biziň adymyzdan jaňatsaňyz Lukman sketge etip bererler. Ýalmurat media kanalyna agda bolmagy unutmaň. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň, kanala agda boluň. Görýän bolsaňyz nesip bolsa size ýene-de şular ýaly uly abzorlar, uly maşyn mazarlary ýöretesiň üçin Lukman siziň dikkatiňizi ýetirer. Häzir Opel'ler uzaklykdan size daşky ýagdaýlaryny görkezler, tigir ýagdaýlaryny görkezler, sastaýanyny tanıştyrarys. Ter idrakdan. Ne görýän bolsaňyz iki Opel'im taýyn ýagdaýda, meňdeş ýagdaýda tigirleri, bu görýän Opel'iň tigirleri täze, bu görýän Opel'iň tigirleri orta ýagdaýda. Ýöne ikisem ikilik motor 90-njy ýyl öndürilen, bahasy ikisiniň kam bir baha 30 manat täze puldan. Görýän bolsaňyz, ne? Başyndan hem ähli ýerlerinden size aýlap görkezeriz. Opel almak isleýän, isleg bildirýänlerimiz üçin ýöretene siz üçin taýyn 2 san Opel. Ekizekler. Dostlar, maşinlardan gelişimiz saatda mine şu an 3'ten 5'te 13 minut. Daha sonra da makineler saat var. Kanallarda online koyup videolar kanala. Dayanacağım, dayanacağım. Videoda beraber ketledik. Bağlar bulurdu, şimdi kolum yıkıladı. Döndürüncüm yavaş gelin bağlarını çekeriz. Ne döndürüyor işte şu an.